Salam, hormatly watandaşlar. Men size häzir bir gysgaçyk bildiriş aýtmakçy bolýan. Şu gün 6 martda yerli wagt bilen saat 9-da, Amerikan yerli wagty bilen saat 9-da New York'ta miting geçirilmeli. Ýöne şol mitingiň yeri düýün üýtgedilipdir. Ozal bir adres berilipdi. Inni şol berilen adresen 2-3 köçe gapdaly New York'un iň bir belli bir yeri bolan ýanky Times Square diýilen ýerine geçiriljek şol duşuşuk. Ya şol miting. Times Square. Onu hemme New York'dakylar bilýär diýär, milletiň üşýän ýeri. Şol ýere barmaly edilipdir. Şonuň üçin watandaşlar kim bir eşse bir habar vermek üçin bana şu taýda aýdyp oturşum. Şu mahal bizde saat 7 boldy 8-den işleýär. Ýewropada diýmek Amerikada gije saat 1 bolup 2-den işleýär. Ýene-de 7-8 saat wagt bar, şol mitinge çelli, şonuň üçin göreňiz, eşitdeňiz, bu beýleki geljeklerinde habar berseňiz, ýa özüňiz geljek bolsaňyz, şonu düşünürip aýdaýyn edim. Oýla çaryna şonu menden haýyş etdi. Halmyrada gysgaly ýetiräýseňiz şonu. Ene şu gysgaçyk maglumaty men size ýetirmekçi watandaşlar. Ýene-de şol 7 saatdan 8 saatdan şol Times Square'da şol miting geçiriljek. Kimin eli boş bolsa, wagty bar bolsa, islegi bar bolsa, gelin hana Süleyman Neresen şol pajygaly ölümini bagyşlanyp geçirilýän şu taýda garşylyk miting bar hökümete garşy. Şu taýda korrespondentlerim geljek. Başga da millet görür, ýaýradylar mass mediýanyň üstü bilen. Şu zatlar men size aýdaýyn ýetiräýin edim watandaşlar. Bolýa onu hemmäňiziň öýüňize saglyk, sag oturuň, saglykda görüşelim.